Türkmenistanda yurdun esasy karantin zonalarynyň yerleşen Lewap vilayatynda da Saryurt kärhanalarynyň hünärmenleri üçin ýene bir karantin merkezi ornaşdyryldy. Bu aralykda koronavirus waksinasynyň ilkinji tanjymlary üçin taýýarlyk işleri görülýär. Türkmenistanda halkara uçuş gatnawlaryna girdilen çäklendirmeleriň 30 iýuny çilini uzaldylandygy baradaky maglumatlaryň arasynda Russiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasy Türkmenawatdan Moskwa ýörüti uçuşy guramalaşdyrandygyny habar berdi. Türkmenistanda koronavirusu ýolugan we ondan helak bolanlar baradaky maglumatlara garamazdan türkmen häkimetleri ýurdun çäklerinde bu ýokunjuň ýeke ýagdaýynyň hem resmi taýdan hasaby alynmandygyny öňe sürýärler. Lewapyň çärji etrawynyň gün ortasynda gaz turbinaly elektrik stansiýasynyň guruluşy işlerinden geçirilen tebitinde ýurtdaky iri guruluşy tatlamalarını amala aşyran kampaniýalaryň daşary ýurt hünärmenleri üçin aýratyn bir karantin tebiti ornaşdyryldy. Bu merkezde daşary ýurtlardan gelýän hünärmenler 21 gün möhlet bilen saklanarlar. Soňra da haýsy kampaniýanyň çakylygy bilen gelen bolsalar degişli guruluşy obýektlerine ugradylarlar diýip bu ýagdaýlardan habarly yerli işçileriň biri Azatlyň habarçysyna 24 ýanwarda gurrun berdi. Belläp geçdik mundan owal Lewap vilayatynda 2 karantin zonasy bolup, olaryň biri Amy derýanyň çep tarapynda täze awtomobil we demir ýol köprüsiniň arasyndaky ozalky guruluş kampaniýasynyň bazasynda. Ýene biri Farapdaky gümrükhana nokodunda ýerleşýärdi. Bu aralykda Lewapyň administrativ merkezi Türkmenawadyň keselhanalarynda koronavirus garşy vaksinanyň ilkinji tanjymlary edilmeli saglyk işgärleriniň sanawlary düzülýär. Ýatlatsak Türkmenistan Merkezi Aziýa döwletleriniň arasynda ilkinji bolup Russiýanyň Sputnik V tanjymynyň ulanylmagyny oňlapdy. Türkmenawatda vaksina tanjymlary şäheriň çägindäki 6 saglyk öýünde amala asyrlar. Häzir ilkinji tanjym edilmeli saglyk işgärleriniň sanawy we dokumentleri taýýarlandy. Raýatlar tanjyma özleriniň ambulator, ýagny saglyk hasaby alyş kartalary bilen gelip vaksina urdurandygy barada möhüm oýdurmaly. Süýji keseli bolanlara tanjym edilmez diýip Türkmenawadyň keselhanalarynyň işgärleriniň biri atlandyrylmasyzlyk şerti bilen habarçymyza gurrun berdi. Lewapda ornaşdyrylan täze karantin tebiti we vaksina tanjymlaryna görülen taýýarlyklar barada vilayat we şäher häkimliklerinden goşmaçy maglumat almak başartmady. Azatlyň yerli habarçylarynyň maglumatlaryna görä, Türkmenistanda koronavirus alamatlaryny görkezýän näsaglar köpeldi we öýkün näsaglygy diagnozy goýulan adamlaryň ýok bolmagy ýygzamlaşdy. Emma muňa garamazdan Türkmenistan dünýäde koronavirus näsaglarynyň hiç birini resmi taýdan hasaby almadyk ýurtlaryň onlugyna girýär. Şeýle-de türkmen häkimetleri ýurtda edilen COVID-19 testlerini daşary ýurtlardaky laboratoriýalara seljeriş üçin iýermeýär. Şol bir wagtda ýurtda berk maska düzgüni ornaşdyryldy we raýatlaryň seýahat mümkinçilikleri çäklendirildi. Türkmenistanyň Kronikasy neşri Türkmenistanyň Dubaýdaky baş konsulhanasynyň uradan hatydy gaýdylýan dokumenta salgylanyp, halkara uçuş çäklendirmeleriniň şu ýylyň 30 iýunyna çelini uzaldylýandygyny habar berýär. Soňky resmi maglumaty görä geçen ýylyň mart aýynda halkara uçuşlary girdilen çäklendirmeler 31 ýanwara çelini uzaldylypdy. Halkara uçuş çäklendirmeleriniň möhletiniň uzaldylandygy barada resmi we ýarym resmi türkmen neşirlerinde häzirlikçe maglumat ýok. Bu aralykda Russiýa Federasiýasynyň Aşgabatdaky ilçihanasy 25 ýanwarda Türkmenawadyň halkara aeroportundan Moskwa ýörüti uçuşy gurnandygyny, şeýle-de ondan 177 adamyň peýdalanandygyny ma'lum etdi. İlçihananyň saýtynda munyň 2020-nji ýylyň martyndan bäri hasap boýunça 6-njy uçuş bolandygy bellenilýär.